قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم محشر meydanında adamlar hesaptan çürüyüm duranna her kim hem adamlar doňyp duran wagtynda Hudaý tarapdan bir ses gelecek. Her kimin padaşyny Hudaý boýuna alan bolsa turup cennete girsin diýecek. Her kimin padaşyny sogabyny Hudaý boýuna alan bolsa cennete giriversin diýecek. Hiç kim gymylajak däl. ثم نادى الثانية ليقم من أجره على الله عز وجل فليدخل الجنة. Qaytadan gıygırılacak. Her kimin sevabını Hudaý boýuna alan bolsa cennete gaşyn gidiversin. Bir hesap amel. Turakany cennetge giramad. Ohum adamlar aýtjak. "Ve men zellezî ecruhu alallahi azze ve celle?" قال العافون عن الناس. Ohum aýtjaklar, şu Hudaýyň boýuna alan adam, Hudaý men ödüm şonuň padaşyny berjek diýerler kim? Ohum Hudaý tarapdan aýdyljak, geçirimli, gözeşli adamlar, geçirimli, gözeşli gelirler, geçirimli, gözeşli erler, geçirimli, gözeşli oğul gyýlar, geçirimli, gözeşli enedädeler, geçirimli, gözeşli musulman, alançy, imam, kawm, millet, şun mudam jaýwa geçmäni ýudunyp Hudaý üçin ay geçtim, ay Hudaý Taala öýdüba, ay Hudaý üçin ödüm geçtim, ay Hudaý üçin ödüm geçtim diýip dünýeden geçen adamlar. Am adamlar düşünüşek ha munaýdyl ýa-ni öýdip. Üçüncü gede gıygırılacak. Liyakum men ecruhu alallahi azze ve celle felyedhulil cenne. Hudaý sogaplaryn boýuna alan adamlar turup cennete girsin diýip. فقام كذا وكذا ألفا فدخلوها بغير حساب. كذا في مجمع الزوائد للمحدث هيثمي. إني قرن ما كان مولي niçin münglerçe adamlar şodurun adamların içinde saylanıp cennete gaşyn girjekler. فقام كذا وكذا ألفا منهم فدخلوها بغير حساب. Hesap kitapsız cennete girjekler. Şu mudam gözeşdi adam. Qiyinlikda mudam gözeşdi bolmak, içinden kan geçiripdi. Ay Allah üçün men geçtim diýip ulu derecede adamlar bolmasa boljak wagt däl ha. Meselen bir adamdan hakkyn soranyň men günahkar bolmaýan ki. Emma biz ol gözeşdi etdirdik. O taada Hudaýyň ýanyna boş geçmeýär. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Kur'an gözeştesin padaşın men boýuna alýan diýip Allah Taala. Ol adamlar bir hesap cennete gaşyn. Yaradan Allah ýaşaýyşyňy iman baýlygyndan dolu edip kıyamet günü gowy derece Allah hemmäňde nasip etsin. Hi bolmasa şu zamanyň içinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ömrüniň ahyry agdalylygynyň hormatyna da Allah hemmäňde rahmet nazarına salsın. Jany bilen geljekden, jany bilen girişekden, ya denany bolup girişip bilenak, ya merid bolup girişip bilenak, ya daş ýurtlarda bolup girişip bilenak, Allah hemmelerin rahmet nazarına salsın. Hudaý Taala musulmanlar hususan watanymyz emniyet, iman, Kur'an, sünnet ýörek dursun jan Hudaý.